Gadymy änew adamzat taryhynyň näkim möhüm merkezleriň biridir. Änew şäher diňe taryhy bilen näl. Eýsem, şuňky ajaýyplygy we uzak geljege gönügen ösüşli beýik maksatlary bilenem dünýäniň ümsüni özüne çekip bilýär. Ýurdumyzyň ähli kunjegi sol sanyna gadymy ahal topragyň beýik taryhy ösüşlere baýdyr. Şeýle wakalardan ruhlanyp taýýarlanan şu kitabym Ediz halkymyza sowgadym bolsun. Änew 1000 ýyllıklardan göze salýan medeniýet. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Ata, Aýda oğlum. dünýäň merkezi nerede ýerleşýär? Hem bu sowalyň jogaby arkadagy gahrman Serdarmyzyň änew 1000 ýyllıklardan göz başalýan medeniýet atly kitabyna bar. Kitapda aýdylýar, Ediz ýarymyz dünýäň üns merkezinde, dünýäň merkezinde. Wey, ýer oğlum, men seni gadymy änew syýahat aýlaýyn. Ýör ata. Ata, ana, o kergönler, nire barýarlar? Olarmy? Oğlum, olar sınmasyn ilinden gelip Roma barýarlar. Bu keremli toprağımızın üstünden geçýän ýollar dünýä udaýa. Şol üçin bu ýollar dost soňlugyň ýollardyr. Gahrman arkadagymyzyň belleşi ýaly Türkmenistan beýik ipek ýolunyň ýeregi. Türkmen topragy, bu toprakdaky gadymy änew şäherem şo ýolunyň ýereginde ýerleşýär. Ata, o diwarın ýüzüne çekilen ajdarhalar. Olar nämäni aňladýarlar? Oğlum, gahrman arkadagymyzyň belleşi ýaly gadymy bir rewayetde bu ajdarhalar änewiň ilatyna hosarlyk eden jandarlar hökmüne görkezlipdir. Änew medeniýetine mahsus bolan bedew nagşlary Türkmen halkymyzyň amaly haşam sunuwatynyň ilkinji nagşlarydyr. Olar öz bolşly bir muğadamlat mirasynyň gymmatly baýlygydyr. Ata, tarih muallimimiz bize änew gadymy medeniýetiň merkezi diýip aýdypdy. Şo hakynda da gurrun meraýda ata. Olar oğlum, bolar. Arkadagy gahrman Serdarmyzyň belleşi ýaly änew ilki ýamlardan bäri adamzat ýaşaýyşynyň esasanam ekrançylyk, taýhançylyk medeniýetiniň ilkinji dören hemde ösen merkezleriniň biri bolup durýar. Ampelli, Mason ýaly dünýä meşhur alymlardyr. Arheologlar gadymy änew öwrenmekde uly işler etdiler oğlum. Aýratynam änew medeniýetini ilkinjiliň biri bolup dünýäde ikrar etdiren Hampellidir. Gün-günne de gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman Serdarmyzyň tagallalary bilen bu taryhy ojak änew bütün dünýäň ünsüni özüne çekýär. Ata ýurdum, herdem ýüze sylanım, hemrasy Hudadyr eziz ilimiň, ýüregidir beýik ýüpek ýolunyň, degresi dost soňan goňşy görünýär. Degresi dost soňan goňşy görünýär. Kerwen barýa düňür dedip jaňlaryn, çarýan ýaýyp uly döwrüň ýanglaryn, seherine göwünde pek daňlaryn, bir temiz arzudy çokşy görünýär. Bir temir arzudy çokşy görünýär. Arkadagyň gadamlary gülberap, diýdelerde begenç nury bollarap, alnymyzda ak günleriň ýalbarap, beýik akbal bolup dogşy görünýär. Beýik akbal bolup dogşy görünýär. Ummana bäs edip göwün hoşumady, bir suprada eda bolla aşamady. Döwletli ýurduma döwlet guşunyň asmandan pelpelläp gonşy görünýär.
asmandan belbellep bolşurnya. Her günüň bir ömrü hutma-hut ýyly, toýdan bolsun buşluklaryň gutlugy, ak ýolunda şahyr bagşy görünýär, ýyllar bir-birinden ýagşy görünýär. Yıllar birbirinden ýagşy görünýär. Kadimiyetin ýaňy